magny bilmez ýaşynna. Ey yaranlar adamzat magny bilmez ýaşynna. Bigam bolar dünýäden tördünne ýa beşinne. Beşinne begdir bilmez dünýäni göze almaz, zerre gaýgysy bolmaz geder oýundaşynna. Egerki 10 ýaş gelir, oglunlukdan huş gelir, iýmek içmek hoş gelir, küý köp bolar başynna. On mäşe ýetse sali, galkar köňül hyýaly, çalar zahirlik gelir juwan görünür düşünni. Juwanlyk gody ýanar, oglunlukdan narh döner, her gün bir ışka müner ol 20 ýaşynda. Gözüň alýarsan mala, uğrarsan ham hyýala, güýjüň gelir kemala 30'a ulaşandy. Zahil bolan kim bolar? Ne aňa merhem bolar? 40'ta akıl jem bolar adamzatyň başyna. Yaş 50'ge gidenne bolar garry adyna, ölüm bolar ýadyna, fangy eder işinni. Düşmüşem sevdaýa diýip, sevdaly gowwaýa diýip, geçti ömrüm zaýa diýip ah urar 60'ynda. 70'de läş kaklanlar, jan jedetde saklanır, gaýy hasrat şoklanır, kösli bolar işinni. Kuwaty ýok tutanna, ýynjylmaýyn ýatanna, ýaş 80'e ýetenne tanymaz uğraşanna. Çykmaz içerden daşy, bakmaz kogum gardaşa, ölü diýirler ol kişä ýaş 90'ny aşanna. Mağtım ulu ümmeti, galmaz gadyr gymmaty, Peygamberiň ummety hiç olar 100 ýaşynda.